Mähriban bolaýlyň musulman doganlar. Öz döwrek daşymyza, öz mal dowarymyza, öz sürüp ýören aýagulak maşyn motorymyza mähriban bolaýlyň. Halan formasynda agram berip, gaty gäz berip, öwün uçuryp jawan dogan. Bula Allaň beren amanaty ahyryn. Ynsan öz bedenine mähriban bolsun, biderek mabatlar bilen, biderek işler bilen, haly-kuwylar bilen özüňe zejr bermeli, özüňe azap bermeli. Hudaý Tagala Rahman we ketebe ala nefsihir rahme mähriban boljak diýip-de özüne parz edip goýupdyr we isleýär öz mähribanlygyny sen ynsanyň üstünden, sen aýlaň üstünden özüň göresi gelýär. Gel sen Hudaýyň öňünde bir duran aýna bol. Allaň sypatlary seň üstüňde bolsun. Bir Maruful Kerhi ýaly haýyrhahy jame bolda ýaşa. Öz öý-içeriň bilen, dogan-garyndaşyň bilen rehimli we.